İsa'ny göz atsyna alyp, onu aňtamak üçin birnäçe dogruçul sumagy onuň ýzyna saldylar. Olar İsa'ny gepde tutup, onu häkimiň hökümine we ygtyýaryna tapşyrmak maksatlary bardy. Şeýlelikde olar oňa: "Mugallim, biz seniň dogry zady öwredýändiňi, adamlaryň derejesine bakman, Hudaýyň ýoluny hakykat bilen öwredýändiňi bilýäris. Hany aýt, biziň imperatora salgyt tölemegimiz dogrumy ýa-da dogry däl?" diýip soradylar. İsa olaryň hilesini düşünüp, "Maňa salgyt puluny görkezin. Bu teňgedäki şekil bilen ýazgy kiminki?" diýdi. Olar, "Imperatorunki" diýip jogap berdiler. Ol, "Onu imperatorun kıyını imperatora, Hudaýyň kıyını Hudaýa berin" diýdi. Olar halkyň ýanyna onu sözüne tutup bilmän, beren jogabyna hayran galyp seslerini çıkarmadylar. Ölümden soň dirilişiň ýokdugyny aýdýan Saddukeylerin käbiri İsa'nyň ýanyna gelip oňa şeýle sorag berdi. "Mugallim, Musa bize bir adamyň dogany perzentsiz ölüp, ýzyny aýaly galsa, dogany onuň aýalyny alyp, ölen doganynyň neslini dowam ettirmelidir" diýip ýazypdyr. 7 dogan bardy. Birincisi bir aýal alyp, perzent görmän dünýäden ötdi. İkincisi bilen üçüncüsü hem şol aýaly aldy. Şeýdip, 7'si hem şol aýala öýlenip, ýyzlaryny perzent galyrman öldüler. Ahyr soňy aýal hem öldü. Inni direliş günü bu aýal olaryň haýsysynyň aýaly bolar? Olaryň 7'si hem oňa öýlenip tahyryň. İsa olara şeýle jogap berdi: "Bu döwrüň adamlary öýlenýänler, durmuşa çykýanlar. Emma geljek döwre we ölümden dirilişe ýetmäge munasip görülenler ne öýlener, ne de durmuşa çykar. Asla ölmezler. Sebäbi olar perişteler ýalydyr. Olar dirilişiň perzentlerdikler üçin Hudaýyň perzentleridir. Musa da ölleriň dirilýändigini tassyklap, ýan-ýan çaly baradaky bölümni Rebbi Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň Hudaý diýip atlandyrýar. Ol ölleriň däl-de dirileriň Hudaýydyr. Sebäbi onuň üçin hemmeleri diridir. Tewrat mugallimlaryň käbiri: "Mugallim, gowaýtdyň" diýdi. Oňa mundan artyk sorag bermäge hiç kim milt etmedi. Onsoň İsa olara: "Näme üçin Mesihe Dawudyň ogly diýýärler? Ine, Dawudyň özi Zebur kitabyna şeýle diýýär: Hudaý Rebbime şeýle sözledi: Düşmanlaryňy aýak astyna salýançam meniň sagymda otur." Eger Dawud Mesihe Reb diýen bolsa, ol nähili Dawudyň ogly bolýar, diýdi. Bütün halk oňa gulak asyp otirka İsa şägirdlerine: "Tewrat mugallimlarynyň ägä bolun. Olar uzyn don geyip gezmegi, bazarlarda özlerine salam berilmegini, sinagogalarda baş kürsüleri, mejlislerde töwür halaýandyrlar. Olar dul aýallaryň öýlerini talap, göz üçin uzyn dogalar okan bolýandyrlar. Şeýle adamlar iň agyr jeza sede var bolarlar" diýdi.